Naçili. Vah bu sadı. Her kimi bir yatlamalar alıp gidiyor. Yöne ählisinim. Täze yatlamasını alıp gidiyor. Mende bir fikir var. Gelin kim Mehmet? Çağalamadan täze yerine gidelim. Bu täze ýyl şatlyk paýlasyn. Heraya bu täze ýyl bagyt paýlasyn. Heraya Täze ýyl güni 7 ýaşymdy. Yadıma düşen hayat bana gelipdi. Hava soğukti, on kim yaradı. Aydan koşkularım on gönlüne yaradı. Holup yadadım arzularımı, aydadım aydımlarımı. Jigim çalıp sadını, alıp soğut barını. Ayıl babadır. Her yıl täze hevefilen garaşa täze ýylan. Ayıl babamıdır. Bu täze ýyl şatlyk paýlasyn. Heraya bu täze ýyl bagyt paýlasyn. Heraya Ayız baba gelsene, arçamızı görsene. Bir goşgyjyk aýdaýyn, sowgadymy bersene. Diýmesem sowgadym bermejek ýalydyň. Hemme da şogaşga baglydy. Gurlap bilmezem sen hakda goşgulyň ýatym bilýärdim men barsyny. Açaň elip sen açaň aýdýadyň. Seni görüp bilmen ýatyk galýadym. Tüse çykarasa nädip sygýadyň? Suwgulyň öýmedi nädip tapýady? Nädip halsaňa sygýa sowgatly? Nädip barýasaňa hemme hatlar? Men näho ayız baba, maňa da gyzykly şu zatlar. 1 2 3 arçamı suwla taç. Täze ýylla göwnüňi aç. Her şu wat dükkan saçan. Sebebi ortada dolu saçak. Ayız baba dinle meni maýçak. Men göwnüm açyk sen gelin açyk. Ýöne saňa birçe soragym bar. Näme üçin tömüse ýelin açyk? Bu täze ýyl şatlyk